Assalamu alaykum. Şuňur hormatlanylýan Belent mertebeli prezidentimiz, hormatly dawara gatnaşyjylary. Hormatly prezidentimiz, siziň parasatly başçylygyňyzda häzirki döwürde ýol ulug pudugyny çalt dep günler bilen ösürmek, üssaşyry ulug geçeleri arkaly ýükleriň daşalyşynyň hereketini artdyrmak, logistikaның köp taraplyň uğurlarynyň binýadyny berkitmek babatly iri möçberli maksatnamalar üstünlükli amala aşyrylýar. Aşgabat Türkmenawat ýokary tizlikli awtomobil ýoly hem berkarar döwletimizi ykdysady taýdan has ösürmekde möhüm ähmiýeti eýedir. Arkadagly gahrman ferdarymyz. Aşgabat Türkmenawat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň Mari Türkmenawat böleginiň açylış dabarasy münasibetli sizi Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzy hem-de dawara gatnaşyjylary tüýs ýürekden gutlaýar. Size hem de milli liderimiz, gahrman arkadağımıza berk can sağlık, uzak ömür, dövletli işlerinizde, ulu üstünlükleri arzu ediyaz. Hormatly dawara gatnaşyjylary, häzir garaşsız, baky bir tarap Türkmenistanyň prezidenti, hormatly Serdar Berdimuhammedow şuňur hormat bilen söz berilýär. Eziz watandaşlar, hormatly mehmanlar. Garaşsyz ýurdumyzyň welayatlaryny ösürmek boýunça döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Enhaşuň hem ýurdumyzy durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň çäklerini alınıp barlayan giňerimli işleriň şaýady bolýar. Biz şuň Aşgabat Türkmenawat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň Mari Türkmenawat böleginiň açylış dawarasyna gatnaşýar. Men siziň ähliňizi bu şatlykly wakalar bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Hormatly adamlar, ata-babalarymyz bize ýol çekmek, köprü gurmak ýaly asylly däpleri miras goýupdyrlar. Ýurdumyzyň ýol ulugymyna häzirki wagtda bu asylly işler münasip dowam etdirilýär. Ören iri we möhüm ähmiýetli tassamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Günnägor gün watar we demirgazyk gün orta uğurlarda ýol ulugymlary hassa ýeňeldilýär. Döwletleri, halklary we sewetleri birleşdirjek ýol ulugymyny döwrewaplaşdyrmaga, häzirki zaman täze awtomobil ýollaryny ýygyderli gurmaga möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde bir tarap döwletimiz ulug diplomatiýasyny ýygyderli ösürip, bu orda halkara bileleşigi, goňşy we hyzmatdaş ýurtlar bilen netijeli gatnaşyklary ýola goýýar. Ulugymyna bilelikdäki iri tassamalary durmuşa geçirmäge işçen gatnaşýar. Möhüm halkara başlanyşlary öňe sürýär. Şeýle iri tassamalaryň durmuşa geçirilmegi, Birleşen Milletler Guramasynyň eglan eden durnukly ulug boýunça 10 ýyllygynyň ilkinji ýylyna bedewwatly ötüşlerimize şaýatlyk edýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, irki döwürlerde iklimlary birleşdiren beýik ýüpek ýolunyň möhüm bölegi ýurdumyzyň üstünden geçipdir. Häzirki döwürde biz bu ýoly döwrewap görnüşde dikeltmek uğruna ähli tagallalar edýär. Aşgabat Türkmenawat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň gurulmagy hem bu orta ören möhüm ähmiýete eýedir. Bilsiňiz ýaly 2019-njy ýylyň başynda hormatly gahrman arkadagymyz tarapyndan Aşgabat Türkmenawat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň gurulşyna badalga berildi. Umumy uzunlygy 600 kilometr deň bolan bu ýoluň Aşgabat Tejen Mari aralygyny 2 tapgyry ulanmagyna berildi. Bu bolsa bu ýokary tizlikli ýoluň gurulşy dolu tamamlandy. Döwrewap ýoluň gurulşy senagatçylar we telegeçiler birleşmesiniň agzalar tarapyndan ýerine ýetirildi.
Halkara dereceli bu ýokary tizlikli avtomobil ýoly 6 sany hereket zolağından ibaratdyr. Bu ýol dünýä ölçegleriniň talaplaryna doly laýyk gelýär. Täze ýoluň geçýän uğruna ýolagçylar, sürüjiler üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Ýoluň hereket howpsuzlygyny öpçün etmek üçin halkara standartlaryna laýyk gelýän köp sanly köprüler, suw geçirjiler, ýürüýte geçergeler, ýanyş guýjy beketler bina edildi. Ulug serişlerine hyzmat ediş, gödegçilik we dolanýyş ulgamlary gödegine tutuldy. Hormatly adamlar, Ahal Mary hemde Lewap velayetlerini ýurdumyzyň paýtagty bilen birleşdirýän bu ýokary tizlikli avtomobil ýoly ýolagçylaryň we ýükleriň örän gysga wagtda gatnadylmagyny öpçün eder. Ýurdumyzyň ulgamynyň geçerjilik ukyby, logistik hyzmatlaryň hili epesli ýokarlanar. Seýetleriň ösmegine, ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň hassa artmagyna güýçli tergib berer. Şeýlerin beýik ipek ýolunyň uğrundaky goňşy döwletlerimiz bilen sowda ykdysady, medeni sanperwer gatnaşyklary hassa ösdürmäge ýardym berjekdigine berkinanýan. Hormatly adamlar, gaderli dawara gatnaşyjylar. Garaşy Baky tarap Türkmenistan Bedew watly Atmuradyň mekany ýylynyň rowaşlyklara beslenýän günlerinde Aşgabat Türkmenawat ýokary tizlikli avtomobil ýolunyň Mary Türkmenawat böleginiň açylyp ulanmagy berilmegi bilen siziň ähliňizi ýende bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Size bir jan saglygyny, maşgala we dansçylygyny alp barýan işleriňizde ulus sünnükleri arzu edýän. Sonra ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň Mary Türkmenawat böleginiň guruluşy hakynda video film görkezildi. Gahyrman arkadagly gahyrman serdarymyzyň baş tonlugynda durmuşa geçirilýän taslamalar türkmen halkyna hyzmat edýär. Bagtyar türkmen halkynyň Türkmenistanyň gözel tebigatyny syýlap, ýurdumyzyň welaýatlaryny birikdirýän häzirki zaman ýokary tezlikli gara ýollaryna gatnamak, syýahat etmek arzuwy inni hakykata öwrüldi. Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň umum uzunlygy 600 kilometr bolup, 203 kilometrlik Aşgabat tejen bölegi 2021-nji ýylyň oktyabr aýyna gahyrman arkadagymyzyň akpata bermeginde dawaraly ýagdaýda açylyp ulanylmagy berildi. Bu ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň 109 kilometrlik tejen mary bölegi 2024-nji ýylyň 17-nji aprelinde arkadagly gahyrman serdarymyzyň akpata bermegi bilen ulanylmagy tapşyryldy. Garaşsyz, Baky bir tarap Türkmenistan, Bedew watly Atmuradyň mekany ýylynyň täze taryhyna, altyn harplar bilen ýazylan bugünkü waka, ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň Mary Türkmenawat aralygynyň ulanışa girdilmeginiň ajaýyp wakatyny öwrülýär. Türkmen Avtoban yapık görnüşlü paýdarlar jemgyýeti tarapyndan dolu tamamlandy. Bu ýol böleginiň umumy uzunlygy 288 kilometr bolup, ýoluň ugy Mary şäherinden başlap, ýolutyn we Türkmengaly ýaly ýylatly nokatlaryň golaýyndan geçýär. Hemde Demirgazyk Gulnogor ur boýunça Türkmenawat şäherine çenli uzalýar. Geografik taýdan ýol çöl we ýarym çöl ýerlerinden geçýär. Şeýle hem Garawum derýasynyň we Murgap derýasynyň üstünden geçmek üçin köprüler gurulyp, taslamanyň şäherlerini jemi 3 sany ýeri köprüler guruldy. Guruluşynda 30 cm şäge çagyl, 20 cm C6 çagyl, 20 cm C7 çagyl, 10 cm ýokary ýeri asfalt, 7 cm iri däneli asfalt,
5 cm ownuk däneli asfalt ulanyldy. Bu ýoluň umumy galyňlygynyň 4-6 metrde gurulanlygyny şaýatlyk edýär. Bu taslamanyň guruluşy diňe bir awtomobil ulaglary üçin eýsem demir ýol geçelgeleri we ekologik taýdan amatly tebigat gorawlaryny hem öz içine alýar. Şeýlelik bilen bu ýol ykdysady tarapdan bähwili, ekologik we durmuş tarapdan hem möhüm bolup durýar. Ýoluň uğruna ulaw hyzmatlar üçin jemi 3 tane texniki hyzmat edişini okady. 5 tane ýanyç goýucu beket göz öňüne tutuldy. 583 kilometrde ulu tölew terminali, 370 kilometrde kiçi tölew terminali hereket edýär. Suw geçirji desga bilen birlikde bu ýoluň uğruna owa hojalyk tehnikalaryny we mallary geçirmek üçin niýetlenilen geçelgeler göz öňüne tutuldy. 234 sany video gözöçüligi bolsa, ýokary tiýdikli gara ýoly gözöçülükde saklamagy mümkinçilik berýär. Ýollyk 144 sany telefon ulgamy ýerleşdirilip, zerur ýagdaýda hyzmat edilji topar bilen habarlaşmagy mümkinçilik berýär. Ýokary tiýdikli ýoluň giňişligi jemi 34,5 metr bolup, iki taraplaýyn ýoluň hereket bölüginiň ýyny 22,5 metre deňdir. Ýollyk hereket howpsuzlygy üçin demir barýerler we ýawan haýwanlaryň täsirçiliginiň öňüni almak üçin goraw germegler çekildi. Halkara ulaw ýol standartlaryna laýyklykda dürli görnüşde ýol görkeziji belgiler arkaly ýolagçylaryň oňoýly hereket etmekleri üçin amatly şertler döredildi. Ýollyk howa we tiýlik ölçeji ulgamy üpsün edildi. Ýolagçylar üçin ýetlenilen awtoduralgalar, mehmanhana, döwrewap hyzmatlar hödürlenýän kafeteriýalar, fewda we iýmit nokatlary göz öňüne tutulanlar. Mary Türkmenawat ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň ulanylmagy berilmegi bilen ýurdumyzda we sebitde ulaw ulgamynyň täze döwrewap derejesini üpsün edýär. Bu halkara sewda we aragatlaşyklar üçin täze mümkinçilikleri ýol açylýar. Şeýle uly taslamalar Türkmenistan döwletimiziň ösüşini täze belentliklere götürýär. Halkyň bagtyar ýaşaýşy üçin ýol gurmak ýaly sowap işleri amala aşyrýan. Gahrman arkadagly gahrman ferdanymyzyň janlary sag bolsun. Döwletli işleri hemişe rowaç bolsun.